Lebap vilayatynyň Fara we etrawynyň häkimetleri Sebitdäki hususy awtohyzmat kärhanalarynyň tas ählisini näbelli möhlete çenli yapdylar. Yerli häkimetler bu çäräniň ýurdun täze içeri işler ministriniň buýrugy bilen amal edilýändigini aýdýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä 5-nji iýulda Farawyň polisiýa, ýangyn we salgyt gulluklarynyň işgärleri awtolog ustahanalarına we ulug ýuýan merkezlere aýlandylar. Olar bu iş ýerlerini destine yapyp, olaryň gapylaryna möhür goýdular. Resmiler kärhanalaryň eýelerine bu çäräniň täze içeri işler ministriniň buýrugy esasynda berjäy edilýändigini hem aýtdylar. Täze ministr bu çäräniň esasynda gizlin hereket edýän terekeçileriň işini togtatmagy we ýangyn howpsuzlygy baradaky talaplara laýyk gelmeýän obýektleri anyklamagy maksat edinýär diýip adynyň efirde tutulmadlygyny soran yerli telekeçileriň biri 5-nji iýulda habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak 1-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun içeri işler ministri Mähmethan Çakyýewiň başga işe geçýändigini aýdyp, onu eýleýän wezipesinden boşatdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisinde ýurdun täze içeri işler ministri wezipesine Öwüzdürdi Hojanýazow bellendi. Şol güni prezidentiň beýleki buýrugy bilen oňa polisiýanyň polkownigi çyny hem berildi. Hojanýazow mundan öň içeri işler ministriniň orunbasary wezipesini eýleýärdi. Bellemeli ýeri içeri işler ministriniň ýolbaşçylary ýyl-ýyldan köplenç açyk aýdylmaýan kemçilikler sebäpli täzelenip durýar. Täze wezipe bellenen resmiýetiň öz ýolbaşçylyk edýän puwdawyna gözegçiligi bir wada güýçlendirýändigi barada maglumatlar gelip gowşýar. Ýatlasak 2019-njy ýylda Çakyýewiň ministrlige bellenen döwre idara kärhanalara baryp barlyklary geçirýändigi habar berildi. Şeýle-de polisiýa işgärleriniň para almakdan çekinýändigi barada maglumatlar hem gelip gowşdy. Emma habarçylar soň paraxorlugyň ýene odalklary ýaly dowam ettirilendigini habar berdiler. Adatlyk radiosy ýapylan awtolog ustahanalarynyň we ulug ýuýan merkezleriň ençeme işgäri bilen söhbetdeş boldy. Ol awtolog ustahanalaryna we ulug ýuýan merkezlere garşy alınıp barylan täze çäräniň işgärleriň arasynda nägilelik döredöndigini hem aýtdy. Biziň ähli resmi namalarymyz düzüp bolsa-da iş yerlerimizi yapdylar. Soňky 2 ýylyň dowamında ykdysady kynçylyklar we koronavirus çäklendirmeleri sebäpli köp adam işini ýitirdi. Bu adamlaryň köpüsi ustaçylykdan zordan güzöran ekleýär diýip efirde adynyň üýtgedilip Ferhat diýilip tutulmagyny soran yerli ustalaryň biri aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä agdalýan kärhanalaryň işiniň togtadylmagy onlarça adamyň işsiz we gazançsyz galmagyna getirdi. Häzirki wagtda işsiz galan adyndan 30 usta we 70den gowrak usta kömekçisi yerli resmiýlere arş şikaýet bilen ýüzlenýärler. Ýöne resmiýler olara munyň ýokurdan berilen buýrukdygyny aýtmak bilen çäklenýärler. Gal bersede Türkmenistanda awtolog hapa sürüjilere 300 manada çenli jerime salynýar. Awtolog hapa bolan sebäpli soňky 6 aýyň dowamında 3 gezek jerime salynan sürüjileriň 1 ýyla çenli sürüjilik şahadatnamasynyň elinden alynýan ýagdaýy da bolýar. Bu aralykda Farabda hususy awtohyzmat kärhanalarynyň haçan işläp başlajakdygy ýa-da olaryň deregine nähildir bir alternatiwalaryň hödürlenjekdigi barada maglumat hem berilmeýär. Adatlyk radiosynyň Farab etrap häkimligi, polisiýasy we salgyt edarasy bilen habarlaşyp, bu barada maglumat almak synanyşyklary hem häzirlikçe netije bermeýär. Türkmenistanda hususy awtolog ustahanalarına we ulug ýuýan merkezlere gözegçilikler 2016-njy ýyldan başlap güýçlendirildi. 2017-nji ýylyň 24-nji aprelinde geçirilen hökümet maslahatynda prezident paýtagtda we onuň töwereklerinde awtologlara hyzmat edýän kärhanalaryň bir kanun hereket edýän ýerleriniň bardygyny aýtdy. Şonu Berdimuhammedow bu kärhanalarda agyz suwunyň hem bir kanun ulanylýandygyny belledi. Bu tanqidden soň ýurtda hususy awtolog ustahanalarynyň we ulug ýuýan merkezleriň müňlerçe ýapylsa-da, soňky ýyllarda olara garşy görülýän çäreler belli bir derejede gowşapdy.